Salam hormatly watandaşlar. Şu gün 2024-nji ýylyň 9 aprel hepdeniň tiýşerme güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýanyň platformasynyň kanallaryna. Hormatly watandaşlar, ine şu gün meň bilen bile çykyş edýär Muhammed Düýeji Konstitusiýon Sentrynyň ýoluşçysy Muhammed ağa. Muhammed ağa, hoş geldiňiz. Salamu aleykum. Selamun aleyküm ve aleykümselam. Selam Murat, selam vatandaşlar. Salamu aleykum. Ine hormatly watandaşlar, şu gün biz Muhammed ağa bilen bir ýüregimizde düwdük. Sizi Ramazan bayramı bilen gutlarly. Ýöne gutlamaka bir kiçik täzelikler aýtjak bolýar. Sebäbi siz her wagt täzelikler berip dursak, siz hem habarly bolýaňyz. Şu biziň efirlerimiz Türkmenistanyň ugruny, Türkmenistanyň ýanky kiçik şäherlerini, etraplaryny, vilayetlerini görýärler. Şoň üçin diňe daşyndaky adamlar däl, hatda içindäki adamlara şu maglumat hökmünde bolup durýar. Şoň üçin gelin şolardan başlaýyn. Muhammed ağa, ruhsat berseňiz. Bolýar. Men bir kiçik size ýanky saatlar videolar görkezýän. Hormatly watandaşlar, ine häzir men size bir video sayt görkezýän. Şul gazeta.uzbekistan diýen saytda ine häzir bir minut giňerleýin. Ine şu ýerde Türkmen Özbekistanyň prezidenti bir karar çykardy. Men size häzir okap berip terjime etip bereyim. Трудовые мигранты Узбекистана смогут получить субсидии, а при необходимости помощь за рубежом. Трудовым мигрантам Узбекистана будут компенсировать расходы, связанные с получением профессиональных языковых сертификатов. Тем, кто попал в затруднительное положение за рубежом, обеспечит помощь. Вернувшиеся из трудовой миграции поддержат трудоустройством, и их работодатели получат субсидии. Bu demek näme? Özbekistanyň hökümeti şeýle bir karar çykardy. Özbekistanyň içinde kim işi bolmasa ýa-da bir iş hünäri çalşak bolsa, onu hökümet tarapyndan subsidi berilip, şol şoň täze hünäri öwredilýär we kimde kim daşar ýurtda kynçylykly ýagdaýda dursa, onu Özbekistan hökümeti şoň kömek edýär. Ine şuny karar hökmünde çykardylar. Häzirki döwürde Moskwada we Rossiýada bir topar Özbekistan raýatlary agyr ýagdaýda düşdi. Olary işden çykardylar. Olar öýlerinden gaýtyp bilenok, pulsuz, dokumentsiz galdylar. Ine şolary hökümet ýürüýte karar çykaryp kömek edýär. Ondan soň ine 4 aprelde Özbekistan prezidenti öz kararyny gol çekipdir. A поддержке трудовых мигрантов, iş migrantlara kömek diýip. Согласно документу, Агентство внешней трудовой миграции при Министерстве занятости и сокращения бедности преобразовано из государственного предприятия в государственное учреждение. Yani Агентство внешней трудовой миграции Министерство занятости и сокращения бедности deyip şol atlaryny çalyşyp hökümet guramasy etip goýdy. С 1 января 2024 года гражданам Узбекистана, прошедшим регистрацию в электронном программном комплексе трудовой миграции Харидж-Иш, выезжающих в организованную трудовую миграцию, будет выплачиваться компенсация расходов. O demek näme? Kimde kim 1 iyun 2024 ýyldan Özbekistanyň ýürüýte elektron registrasiýasyna iş hökmünde registrasiýa etse we şol daşyrda iş migrant bolup bitse, onu şoňa kompensasiýa çykdyjynyň kompensasiýalaryny hökümet gaýtaryp berýär. Eger näçe çykdyjy eden bolsa, hökümet gaýtaryp berýär. Gelin serdeniň gaýt çykdyjlary hökümet gaýtaryp berýär. Со сдачей квалификационного экзамена по иностранным языкам и профессиям до 3-кратного размера базовой расчетной величины при условии успешной сдачи экзамена и получения сертификата. И на день ortaya gidecek olsam sertifikat tapşırmalı. Şu sertifikatyň pullaryny hökümet 3'ten 4'ten 3 bölegini bazawy kursdan yapýar. Yani kompensasiýa edip gaýtaryp berýär. Ikinci, с оформлением рабочей визы для осуществления трудовой деятельности за рубежом до 5-кратного размера базовой расчетной величины. Haçan sen vizany оформлять etseň, sen çykdyjylaryň bolýar, turistik kompaniýa diýdi, viza diýdi, ýene bir zat diýdi. Ine şolary 5 gedip 5 etse, базовый расчетный величины, базовый şoň kümmedinden 5 etse köp tölenýär. Ine şurýaly
hökümet öz iş migrantlarına kömek ediyor. С приобретением проездного билета до двухкратного размера базовый расчетный величины. Eğer de siz daşarıda gidiyen bolsaňyz, ýa özbek graždan daşarıda gidiyen bolsa, onda şoň bildini, transport bildini, ýa-ni 2 ssni, ýa bazowy расчетный показателиň 2 ss hümmetini şol gaýtaryp hökmünde berýär. Для получения этих компенсаций гражданину нужно обратиться в электронной форме через Харичда иш или непосредственно в агентство внешней трудовой миграции. Prosedurany düşündürýär. Ine şu ýaly Özbekistanyň prezidenti öz halkyna karar çykarýar. Ünsüren hormatly watandaşlar, biz Türkmenistanyň daşyna öz pulumuzy berip, karz alyp, ýa-ni prosentda pul alyp, $1,5 miň dolar berip, Serdar Berdimuhamedow biziň ýa-ni trudawy migrant bolmagymyzy kynlaşdyryp wiza girdi, oňa da pul berip, daşyna gidip işläp, şol işlän pulumuzy dogan garyndaşlarymyza geçirip Türkmenistanyň sosial problemalaryny çözýär. Ýagny Serdar we Gurban Berdimuhamedowyň etmeli işlerini biz çözýär, halkymyz çözýär. Bize kömek etmenden geçin, şol olan problemasyny biz çözüp, berýärse halk az köşeşýär, pul emeli gelýär, biznes toglanıp başlaýar, sen jaý gurýan, maşina alýan, ýa-ni yerli ykdysadyýet toglanıp başlaýar. Oňa garamazdan bizi ýyzarlap, koglap, deportlagara polisler bilen, MHM'ler bilen salyp o ýerden Türkmenistanyň içine çekýär. Öz oturun ağzına palta salýar. Indi ünsüren şu wagtda Özbekistanyň prezidenti näme diýär? Sebäbi şul iş migrantlaryň Özbekistana getirýän puly ol bir benefis, ýa-ni pribir, açyk pribir. Hiç hili işte sarf edilmedi hökümet tarapyndan giýdeji. Ine şu giýdejiler durmady ýaly. Bular ýa-ni hökümet ine şol adamlar täze hüner alyp täzeden gider ýaly we şonuň hemme çykdyjylarynyň 4-ün 3 bölegini pakirwat edip ýol pulusyna төлýär. Gidin de işlerinde pul getirin. Bu bir muňa eksport trudawy resurs diýär. Ýa-ni adam resursunyň eksporty diýilýär. Ine sen Türkmenistanyna mysal üçin paxta, newit, gar eksport edýän, pulunu alýan. Indi biz öz servisimizi Özbekistan öz servisini eksport edýär. Şoň üçin adamlaryň kömek edýär. Näme? Gaty ise bir $300 kömek etdi adamlarına. Ya $500 gitmek için. Ünsüren. Her adam işlerine $500 Türk Özbekistan'a berýär. Diýmek birinji aýda şol gaýtaryp gelinýär hökümete. Şu pul arassa ýagdaýda. Ondan soň ýene gelýär de daşyndan valyuta gelýär. Hiç zat eksport etme. Zavod, fabrika gurma. Onu işletmen, bir topar emisiýa etme. Öz-özünden adamlar gidip pul getirýär. Ine şu ýaly elementar ykdysadyň şertlerini we kanunlaryny iki sany kelleli prezident düşünmege aňarda dursun. Şol bozýarlar. Ine muňa näme diýjek Muhammed aga? Senin bir kommentariň bersene. Gözde şu ören Özbek halkyny ören gowka var. Hemen bütün şu regiondaki döwletleriň halkyna da gowka var. Bir misal hökmünde. Gözde Murat, biz näçe ýyl bäri şu Washington'da gurrun edip gelýär. Türkiýede biziň halkymyz gul bolup ýördiýär-de, gul. Yani göl manasynda men şoň apyrdylenýetinem onuň içinden aldım, aýtdym halka. Siz şu tada gul, şulaň aýdyşyna görä gul. Gulçulygam dünýäniň ýüzünde jinaýat. Yani bir ýurdun döwleti öz halkyny gulçulyga itiklese, görüp dursa şonu, olam jinaýat etýär. Pravozащитниклер aýtdym. Men şu Dursultan bilen gepleşip bar Helsinki'de gepleş, Türkiýede ofis gurun, ofisiňiz bilen gidin şoň. İmigrantlaryň ýagdaýlaryny jik-mejik video düşürüp aýdym, uradym. Şu bir uly jinaýat Türkmen döwleti etýär. Şu sizin şu ýagdaýyňyz şeýle bolmaly, şoňa hiç bolmagyna ruhsat berilmeli. Onuň içinde ýörüýte bütün döwletler kabul eden konwensiýasy bar. İki döwletiň arasynda saglaşýan bolmaly. Emigrant uratýarmy iş emigranty. O döwlet bilen arasynda saglaşýan bol, şu aýdylan zatlar bar, şolary ýerine ýetirmeli. O ýurtda olar kemsitip bilmeli. Dem hukukluk bolmaly, hukuklar az tölenmeli, edilmeli, çağalaryny okuw ýerleşdirip bilmeli. Öz ýurduny arkaýyn gidip gelip bilmeli. Şulaň bankwski sistema dogry bolmaly, pullar arkaýyn iý berip biler ýa-ni.
Pensiye meseleleri çözülmeli. Ondan sonra iş dövrüne hadise bolasa şu nähille çiğdedilmeli. Başka wagt ýagdaýlarynda da keselçilik bolsa nähille çözülmeli. Şuların hemmesi onun konvensiyasynda dur, kol çekilen. Göni hiç kim şonu talep etmedi. Bu haramzadalar da bilýär, göni bula şunu padar koýup bu näerde onu etdiler. Bizim halkımız kul edin, vurun, yencik, sesini çıkarmarayanık edin. Şu niyet bilen ediler. Yoksa bir devletin yol başçısı, halk tarafından saylanan, konstitusiya boyun bolup duran, imanlı, vicdanlı, öz vatanını söýýän adam, näme üçin şunu ýany kararlar çıkarmaly? Sen ýa-ni aýdyşyň dogry, sen immigrant uğratýanmy daşary? Ol her ayda dollar görünüşünde yurduna pul uğratýar. Bir yurdun girdecisi dollar. Näme için dollar girdeci? Onu senden alıp kalan akla. Yani yurda geldi mi şu dollar? Hükümet arkayın bankla stabilini saklap bilýärli kursorunu, konvertasiýa edip bilýärli. Bir yurda näçe dollar köp geldi. Yurdun içinde haridar azalsa şoňa dollaryň kursu aşağı gaçy. Eger haridar köpeldi ýokary. Şol üçin şunu regulýer etmek üçin daşar ýurtdan dollar ýurda gelmek ol ýurdun baýlygy. Bu haramzadalar bizim halkymyz gulçuluga uğratýar. Şol üçin hem şu biz giýinden şunu ýaýratmaly hem de ahlaki Özbek döwleti ol edip öz halkyna näye çykdy. Daşar ýurtda közenmeler ýana. Ahlaki görün neçe 100.000 tane immigrantlar daşar yurtlarda közelip ber. Gözegine getir. Fakir ölli çağalar şom ölen kakasyny öz ýanyna öýüne getirip bilen ak. Jaýlap bilen ak. Görüp bilen ak. Şoňa doga çün bary bilen ak. Gör nähili jinaýat. Ahlaki şu aklary biz Eid-i Fitr'de namazda baramyzda imamlarla bilen gepleşin diye. Şolara aydın diye. Ki bizim halkımızın problemi. Şol için halk bir yana yığınanşa, mescitlere varsa şolar gurrun etmeli. Şolar gurrun etse, hol Özbekistan metal, ne için sen edemem? Ruhsat verilen aklım, elimden tutyarlar. Şunu etsen fev yerde mi? Şunu etsen işten ayırıyarlar. Onu sen etmeli daha, ne için edemem? Aydın şolu orada hareket eden adamlar o civata para oturmaya başladı. Ola emani Farhadi olu gurum mitin ettiler Türkmenistan'a. Nemani ömrüzok gene beylik nece san aktivist mensurları. Şu adamla yurdun bağlılığı. Şuna aydan için Özbekistan'ın etkiye. Şu tane aktivistler aydan için şuna da etkiye. Yoksa o karamda da edecek ya. O da bir diktatörlüğün bir yönü. Halk talep etti. Halk aydı bilse şu datlar. Nece köp taraftan şu aydırsa ondan mecbur oluyor şu datlar. Doğru mu kadar? Muhammed ağa, men yine de bir maglumat bereyim. Gelin şu maglumatda da o internet seyredelim, hormatly vatandaşlar. Men ýalnys size dogry aýtmadym da, kömekleri. Ine kömekler diňe şol ýanky aýdan kömeklerinde Özbekistan hökümeti näil kömek edýär öz ýanky iş migrantlaryna ünsörüm. С этой же даты страховым организациям будут выплачиваться субсидии на покрытие страховой премии по страхованию жизни. Ягни страховка edýän gurumlara, şu iş migrantlary страховка edýän adamlara, egerde страховой момент, ýanky страховой случай bolsa, onda 50.000 soň şu страховой neme, ýanky adamlara kömek hökmünde berilýär. Sen bilen daşyrykda bir zat bolsa 50.000 soň hökümet öz ýanky büdjetinden şol страховой kompaniýa berilýär. Страховой kompaniýa dol 100% şol страховка ýanky nimetini ýapar ýaly. Çykdyjlaryny. Olum ýanky dogry kömek däl. Ünsören egerde согласно указу гражданам Узбекистана подвергавшимся насилию, принудительному труду, дискриминации, трудовые и иные права которых были нарушены, попавшим в сложное финансовое положение, оставшимся без документов, подтверждающих личность, без средств к существованию в период трудовой миграции, янки, иш мигрант под дашерты ишляги и акан, будут оплачиваться услуги адвоката, организаций, оказывающих юридические услуги или правозащитных организаций. Яғни, қачанна сен дашырты иш мигрант болып ишләңді
bir ağır ýagdaýa düşýän, betbaşçylyga düşýän, seň puluň ýok, dokumentiň ýok. Onu sana hökümede bir kömek edýär. Hatda sen advokat tutmaly bolsaň, şol advokat ýa-ni harçlary, advokata bermeli pullary hökümet tölýär. Özbekistan hökümeti. Ünsörüň, Türkmenistan bilen düşün deňeşdirin. Türkmenistan kömege aňarda dursun. Pasport bardan pasport çalışan o. Olam hiç. Seni ağır ýagdaýa salýar, sen advokat tutup şolara garşy görüşmeli bolýar. Vurup Olam ýençýärli, hiç. vurup ýençýärli. Gençe olam hiç. Ünsörüň. Bul general konsulsa neme İstanbullaki gurbanynyň üstü bilen ziyatka berip, ýa-ni Türkiýanyň Politsiýa. içeri işler ministriniň orunmasaryna ziyatka berip, şolaryň üstü bilen bizim vatandaşlarymyzy kowul edýär, deport etdirip. Öýleriniň adreslerini berýär. Şol tutun neme salyň deporta Türkmenistana iýerin diýip. Kömek etmeýänden geçer. Şolar illegal ýagdaýda näme geldi? Birinji, pasportlar wagtynda çalışılmadı, kimligi alyp bilmediler. İkinci, ferdar ýerde şolar illegala düşerýär, viza gol çekdi, ýa-ni karar çekdi. Gol çekdi karara we Özbekistan bilen konwensiýa baglaşdy. Ine öz eli bilen iş migrantlar Türkmenistana pul getirmesin, ölsün kösenip diýip öz eli bilen hemme zat ýapdy götür. Men şoň üçin aýdýan. Diktator sistema her wagt tupoy we samsyk idiot sistemadyr. Şo ýerde işleýän adamın edir şol ýa sistemany götürüp durup şol aklary bilen ýa sistemany we sistemany saklap durur we türkmen grajdanynyň haklaryny ýumrup durar. Şoň üçin demokrat sistema ýagny bazar sistemasy, bazar ykdysad sistemasy her wagt güýçlüdür diktator sistemasy. Şoň üçin islenip bir diktator sistemasy ösünlerler. Şo bir nokta durandyr. Ýöne demokratik döwletler öskürde oturandyr. Ünsürüň Ýewropa, ünsürüň Amerika. Hemme döwletler iň ýa-ni öňde barjy döwletleriň birleri. Şonuň içinde bir topar baý adamlar, orta klas, has uly ýa-ni möçberde adamlardyr, ýaşaýan adamlar. Şoň üçin Putin aýdýar zolotoy milliard. Zolotoy milliard diýende 450 000 adam ýa-ni Ýewropada plus Angliýa näçe million bilemok, plus Amerika 350-400 milyon, ine plus Ýaponiýa, öňüden döwletler, azat döwletler ine 1 milliard. Şol 1 milliard halka Putin zolotoy milliard diýär. Ol pikir edýär, şol halklar ýokurdan ýa-ni meditasiýa edip ýokurdan pul öýlerine gaçýar diýip pikir edýär. Ýok, ol adamlar hakyky real ekonomikada, hakyky ýa-ni aňlaryny ulanyp, hakyky işler edip pul gazanýar. Yani Türkmenistan'ın ykdysadyetinde bizim adamlar işleýär. Şolar yani открой, пожалуйста, дверь. Şolar yani işlerini yani garanky ertekide ýaly işleýärler. Şonuň üçin öňler 2020-nji ýylda biz çykyş edermizde, biz Ýewropaň ýagdaýyny gurgun edermizde, bizim halklarymız şeýle diýerdi. Wagt sen ertekini urgun sen ertek urgun dedi. Oho, biz ertek dediler, biz realny ýaşap ýör. Giýje gün realny işlet, realny alyk alyat, realny tölýät, realny işler geçirýär. Uly ýa-ni akçylar, merpiýatlar ýa-ni işler geçirýär. Ine siz hakyky del ekonomikada, hakyky del prezidentde, hakyky del döwletde, hakyky del hökümet bilen ýaşaýaňyzda, hakyky del işleýäňizde, hakyky del alyk alýaňyz. Hatda valutaňyzda hakyky del. Şoň üçin siz iň bir gara ertekide siz ýaşap ýörsiňiz. Çykmaly şol ertekide. Men başga bir aýtjakladym. Ine şu ýaly Özbekistan hökümeti kömeginde ýöne şulum intek soňu del, ünsüriň. Порядок выделения субсидий и компенсаций выплат должно разработать Министерство в 2-месячный срок. Окей. Кроме того, Минзанятость проведет переговоры с властями иностранных государств для открытия в 2004-2005 годах Великобритании, Германии, Турции, Саудовской Аравии представительств или центров по оказанию правовой помощи трудовым мигрантам. Ünsüriň. Özbekistan hökümeti öz iş migrantlarynyň bolýan massawy ýerlerine ýürüýte centr açýar, şol kömek centrlaryny açýar. Ünsüriň. Yine de teýýär ütköçlük
1 сентябрьдан başlap до 1 сентября 2024 года будет организован круглосуточный колл-центр по оказанию помощи трудовым мигрантам. Звонки в этот колл-центр сделают бесплатным для абонентов, звонящих из-за рубежа. Ondan naşarı giyece önlü yürüyte telefon koyulya şoň call center diýilýän, ýani call center bolanda bir uly ýani nemäň içinde bir 20 adama işleýär. Şol hemme telefonlary jogap berýär. Şu call center ýani işledýär 1 sentýabrdan başlap we istenip iş migrantyň problematy bolsa daşy ýurtdan jaň edýär we şol ýani daşy ýurtdan jaň edeni muht bolýar şoňa. Şol ýaly edýär. Ine tak subsidi yine bir topurdaatlar aydiya yine bir topurdaatlar aygara hemmetme kaptıracaka Muhammed Ağa. Yine şu arada biz gurrun edeli Türkmenistan nehili diye ve yankı Özbekistan nehili. Bolmasa komşu devlet, bolmasa bile bir Sovet Soýuzyna olduk, bolmasa olur mösiýet, bize mösiýet. Biz olurdan bay, bizim TV aýlyklarymız olurdan bay. Biz benzi kolonka bolsam biz köp yankı nemeleri ýerýär. Murada bu haramzadaly tertine gaýtym daşar ýurda gitjek bolsa pasport berjek boldy pul alýar. Vize berjek boldy pul alýar. Aeroportdan çykjak boldy pul alýar. Şuň bir marly orta ýetden gelen oglan Azatlyk radiýasy bilen gurrun etýär. Diýe orta ýetden bizi kowdular diýär. Biz gidipdir şuda işlemäne, öýüniň adyny tatyp patpyrsen pul alyp gidipdir da. Ardan hem iýitne howpdyrlar. Aňyrda diýe öň diýe tutollaryna ay çağanma zatda eyle beyle diýen bir göwerýärdiler. Bu gedek göwermediler, bular niyetleri kowmak diye. Odan şondan deportasiýa edip geldik aeroporta diye öz watanymyz diye. Birinji öňümizden çykan emigrant nemesi, işgäri. Näme diýär? Men sana deportasiýa peşatyny goýaýynmy? $400 berjekmi diýär. Gör. Ahaleke yer bile yok. Bir hükümet diye zat yok bizde. Bir hükümet borçlularını sattı, bal halkı tağlan diye. Türklere de verdim ve Türkmenleri edin. Şu karamdadeler ne emeklerini edin deyip bizim üstümüzden gülüyor bu karamdadeler. Ahaleke eğer amam, meçhidin amam olacak oldu, eğer dindar olacak oldu, magnumlığın hakkını dağılımdan alıp vermeli. Şu birinci imamlığın borcu, priyamo yapıyazım istiyor. Vagd edenine şunu etmeli. Şu yalan olsa onu etme. Onda bizim damağımız çalar. Doğru olsa onu etmesen sen haramda detenem ama. Senin binamız, dine ananana, Kudayı ananana. Eğer şunu görmem sen sesin çıkarmasan, sen binamız olun. Sen imam değil. Sen Kudayın kudretini şüphe getirdin. Sen dininden, imandan çıkan adam. Sen imam olacak olsa, hiç tattın korkmenle, Kudayı Allah olmaya. Kuday hem mi etyen dadın görüyor, sen niyetini biliyor. Onu gören dadın aytmalı. Onun bir adamın meselesi, bir halkın meselesi, 1 milyon adamın meselesi. Özleri haca gidecek olanla, karamdadala gidip adamlardan pul yığmaya. Viziyatkar yerler. Şonu görmeyen şu haram. Şol için eğer sen halis Allah Kudaya hizmet edecek olsan, imanın olsa Kudaya, mazlumlan hakkını zalimlerden alıp vermeli. Yurdun içindeki problemaları aydıp durma onu. Şonu aytmasan sen vazdettığinde bula kanima zor. Kaytım sen arayacağın deyip yaşlara seviyor. Ay sen falan etyen deyip yaşlara seviyor. Polisiye de şunlara seviyor olur. Polisiyen özlem satıyor. Tiryeğinem satıyor. Hem meladın etyenim özleri. Buna da kaytım yine halkı beter vuruyanlar. Beter kellesinden basıyor. Siz arayacağınız, siz beheşte gidip bilmersiniz. Yok. Siz önce hükümet dolandırıp şunun ıkbalını çözüp durun. Zalimleri ayırın. Şolar ayırmağa koymayın. Yurdun içinde asıldı. Halk öz yurdu neye çıkmağa eğer. Ondan sonra halkın içinde kemçiliği aydı ver. Doğru diyen Muhammed Ağa, yine hurmatly vatandaşlar, bizim hükümetimiz halkımıza karşı işliyor. Men size hada bir video görkezdim. Ýöne video görkezden bir zat aýtjak bolýar. Siz ünsörüň.
Konstitutsiyanın 3-nji maddasynda ýazylgy. Türkmenistan'a iň ýokary organ, şu ýokary organ bir gurama bolsa, iň ýokarky organ bul halkdyr. Şu halkdan ýokary zat hiç zat ýok. Prezident, milli lideram, şoň hemmesi ýüze köpelseň şolar üýüşde de ýanky halkdan ýokarda hiç zat ýokdur. Şonuň üçin ine biz olary tutuna, ýanky işe tutunýar, puluna tutunýar. Ine mysal üçin sizin öýüňize sizin ul howlyňyz bar. Howlyňyza biri gelýär, men sizin howlyňyza ýanky howlyňyzy süpürip bereýin, razvedkaňyzy oňup bereýin, sizin baglaryňyzy ip bereýin diýip gelýär. Sen bolýa işlediýäňiz, hakyna tutma. Ünüňsörüň. Siz hiç zat diýeňiz ok, ol bolsa sizin öýüňizde hojaýyn bolup, ýa gezip hemme zatlar dagydyp, nimedip sizin haklaryňyzy ýanky bozup, sizin çağrıňyzy size öýden çykman oturuň. Sizin ýanky howlyňyzda ağaçlaryň miwesini iýip, zat edip, toýlap, özü şöyle ýaşan kişi bolup ýör. Ine şul häzir Türkmenistan. Şuraya bolmalylar. Döwletiň hojaýyny halkdyr. Prezidentam da, milli lideram da. Gelin mesela bir video görkedim Muhammed ağa. Şu videoda ine Awstriýanyň prezidenti, olam Türkmenistan prezidenti ýaly, prezident. Ýöne onu halk taýlady, ol halk üçin işleýär. Türkmenistan prezidenti adamy öldürüp, ýanky bir kezaby öldürüp, fetlerimizi, saýlaw fetlerimizi ogurlap, şu prezident ýanky wezipetini eline aldy. Ve şondan bäri syptyrma saklak gelip otyr, opozisiýa galyp bunu gyzyp başlady bolýan, gorkup uğurunu usilene getirip oturtdu da sen hiç zat etme, bar aklyň ýok, kreslany Rabakov hökmüne saklada, başga hiç zat etme diýip onu kresla oturdup özü bütün dünýäde aýlanyp pulu kart edýär. Türkmenistanyň büdjetini, Türkmenistanyň halkyny berge satyp gelip otyr. Ine kezzapçylyk iň aňyrbaşy. Şu Gurbanuly bir yere elini degirse, şo ýerde kezzapçylyk başlaýar, şo ýerde paraxorluk başlaýar we şo ýerde ýanky şo ýerde hökümete mitdiýär, hemme adam mitdiýär, ogurluk başlaýar. Şol ýa çüýrük tohumyň çüýrük lideri, milli lideri Gurbanuly Berdimuhammedow. Gelin men size ýanky şol diýen zady görkedeýin. Bir minut. На этой фотографии действующий президент Австрии Ван дер Беллен. Он каждый день ходит на работу пешком. На спине у него рюкзак, а в руках ланч в боксе. Он руководит богатой европейской страной больше 6 лет, в которой доход на душу населения 47 тысяч евро в год. Но у него нет дорогих машин, роскошных вилл, и за ним не ходит охрана. Вот что значит честно выполнять свою работу. Простота – одно из лучших качеств. Напишите в комментариях «да», если согласны со мной. Мы идем к 500 тысяч подписчиков. Поддержите. Ine gördüňiz Muhammed ağa, ünsür. Ola adam özü awtobusly ýanky işe gidýär, ahranasy ýok. Öz ýanky işini dolu jogapkärçilik ýerine ýetirýär we şu günle her adama WWP ýanky Türk döwletiň içinde aýlanýan pulun ýanky möçgeri $47.000 adam başy. Ünsürüň Türkmenistanda $7.000. $7.000 garamazdan onun pribulama ýok. Bular bolsa öýlerine kartej alyp, Gurbanuly her aýda täze maşina alýar. Täze çykan maşina bolsa alyp, ýanky rally diýär, at çapýar, atlaryny çalyşýar. Ýanky näme şu alyp bolýan bolsa dünýäde şolary alýar we öz milli lider diýip keyip çekip gidip. Ol Bir geýen eşigini iki geyme. Awo milli liderlik statusyny diňe kezzapçylyk üçin ulanýar. Ine gördüňizmi? Awstriýanyň prezidenti ýanky öz wezipetini halk beren soň ine ulanýar. Men hatda aýdyn berýän prezidenti maşynyny işe barýardy. Şonu ýanky uçusk. Şonu polis ştraf edip prawasyny alýar şoň. Sebebi ýanky ýol kanuny bozýar. Indi velosipedli diýär işe. Şol ýanky polisiýeski, köçede duran polisiýeski ýanky prawasyny bermedi, suwda iwerli, suwda da oň prawasyny lişad etdiler. Indi şol prezident hökmüne
prawan täzeden geçmene wagty yok. Prezident ýa-ni işler köp bolan welde bir gatnaýa işe. Ine kanun. Ine şoň üçin Ýewropa. Şoň üçin Ýewropa ösýär. Şoň üçin Ýewropany biz ýetip bilmeýär şu iksan diktatorlary bilen. Hiç wagt bizdine ine bular şu tarafa bütün dünýä ösýän bolsa biz ters tarafa gidýär. Men hatta ýene bir zat aýdaýyn size. Ters tarafa da gidem dok. Biz bir belli tarafa gidýär bolup ters tarapda da biz ýok. Biz ýeriň aşagyny gidýärmi, näme bir ýa 17-nji asyra gidýärmi, feodal durmuşa gidýärmi, bellisi ýok. Muhammed ağa sen näme diýjek indi şol ýanky Awstriýanyň prezidenti ine şu ýaly saada we işlerini gowy edýär. Ulu üstünlükler galanýar. Hökman ahlany bilen gezmelilerlikeni, hökman gatlygyny emheme halky öldürmelilerlikeni, öldürüp ýörmelilerlikeni, hökman her köçede polisler algyşyp ýörmelilerlikeni. Hiç sad etmeýän özüň prezident bolup kabinet ministri dolandyryp ýanky döwlet ösüp bolýan ekeni. Şu arada näme diýjek Muhammed ağa? Murad ağa, bizim yani Türkmenistan'ın bütün şu regiondakiler hükümet dolandırışı, siyasete karayışları, şu Orta Asya'nın karayışları. O devirde bilen mesela kim güçlü olsa yurtlar zavayavat etkenli de. O zaman her yurdu basıp alsalar şu tayının adamlarını mecbur etkenli şolara nalog tölesin. Ola ondan han şu yurdun iyesi. Hadirki devir eyemen hattın ütködi. Bir yurt bizimki. Bizim eceva avalamız şoğa kan yokturlu şu neçeli şonu taklap bize miras koydular. Biz indi prezident taylağı geçip adam taylayan. Konstitusiyamızda yurt halkınki, yurtun eyesi halk değil. O zaman halk yurt dolandırmak için hakkına adam tutuyor. Hükümet dolandırırlar, hakkına adam tutulayan adamlar. Bu şolu İslenlik vaktin ayrı biliyor, ayrı bilmeli. Şu zatlı ki 100 yıl veri Avrupa'da, Amerika'da da değerli uğurlar. Halk eyyem şundan başka gözüne getirip bilen. Şol için hükümete barayan oğurluk edecek olana, oğurluk ettiren akla. Sebebi devişli kuramaları, dörlü partiyalı var, metbuat azatlığı var, suudla var, polisiye öz işini bilen emilerin. Onun borcu hükümetin işgärlerini korumaklık da olan eden ettiliğini. Onları kanunu boyun etmekten var. Neyin ki olan eden ettiliğini korusun. Şol için hükümet içinde işleyen polisiye kendileri ola kaytam halka kömek et ya oğurluk edilmer yani. Hükümet yolbaşçılar oğurluk etmedi. Hükümet yolbaşçılar oğurluk etmedi. O zaman yankıyanıp geliyor. Başka ne balası var? Oğurluk etmedi. Halk taylanan mı olsa? Halk için işleyen mi olsa? Dastoyuna aylık olsa? O belirlik geliyor. Halkın içinde gezse halkın problemi ne öğrenip biliyor. Yollak bar hadisaları görüyor, kemçilikleri görüyor avtobusun içinde. Ol gaytam şoları öğrenip bilip yurdu ütködüp biliyor, kemçiliği ayırıp biliyor. Çıkış ederlerine aydı biliyor. Ol gaytam halkın içinde avraya kadın. Bizimkiler ne? Gaytam bunları övüp o yukarı çıkarıp hem zaten realistler ayırıp ağırlayıp oğurlamak bile oluyor. Şol için iki razne sistem. O sistema bedbahtçılık etkiye, kulçuluk etkiye, yurtun grajdanski uruşu etkiye, bir tofar haramzadıla yurt talaya. Bir sistem adı. Gün ve gün ötmek bile. Kemçiliği ayırmak bile. Avrayla adamla hükümete gelmek bilen, yurt ötmek bilen, parakatçılığı güçlendirmek bilen, taze teknolojiyan getirmek bilen, en ösen alımlı adamla hükümet yolbaşçılarına gelmek mekanizmini işletýärler. Şol için hem tapawut yollar. Doğru. Doğru. Men diýjek bolýan adam, hormatly vatandaşlar, ine şol normalny prezident bolmaly. Normalna milli lider biz saylamalıydık, özünü saylamalıydı. Şol adamlar bize hizmet etmeli. Biz saylara koşulmadık. Cemiyet işlerine koşulmadık. Siyasata koşulduysan, öldürmemeni, meni sokma, gayret et, men adım tutma, men doğru anlaşılma deyip, yani özümüz alayat. Ne yapayım? Haçan da bir şeyle diyelimizde, bizim doğru anlaşılmamız bundan gowy yaşanok. Gaytip bundan beter kötönüyor. Biz onları ağır yağdaya salyat. Ananın
Häzir bir 1000 adam çyksa, näme hemme garnaşlaryna, ýani şu 1000 adamyň garnaşlaryna başlyk edermi? Elbetde ýok. Bunu saýlap seçip bir 5-10 adam pakazatyn edýärler, beýlere gorkar ýaly. Näme Türkmenistanyna ine sen 18 ýaşadyň, daşyna gitdiň, sen çykyşlar edýäň, zat edýäň, Türkmenistanyň hem enataň diýilen okmy? Ýok, o 18 ýaşy doldy. Men näme diýsem şol etme, men geçdim şondan diýse, hiç adam etmeme. Egerde enataňa diýen ýagdaýynda enataň gorkup başlasa, saňa jaň et başlasa, hä, bizim rıçağımız bar eken, davleni et bilýän ekenimiz diýip, ýa-ni davleni edip seni gorkulýar. Biz şol zatlardan gitmeli. Ine bizim çykyş edýär. Bizim maşalamyzda davleni etdi. Men şert koydum, gönü ine gurbanlar serdara. Şu Ýewropada biriňi bar bolsa, tutup alýan hemmeňi. Eger men garnaşlarymyzy ellesem. Men şoýa şert koydum. Başgaça men şoňa görüş. Murat, yeni ýaňy ýakyrlykda ýaňy ýakyrlykda Täjikistanyň prezidenti Rahmanov daşar Ýewropa gitjek boldy. Tapar etmeli de, bilmeýän gelendir gelen. Oňa bir daşar ýurtdaky aktivistleri var, täjik aktivistleri. Şolaryň hemmesiniň maşgalaryny ýygnap adar berýärler diýär. Onda bular çykyş edip başladylar, aýtdylar. Hani Popov bir ýerine birdat edip, hani Gorelişdäki pasolstwaly goýundy. Hemme aktivistler palatalyk çötädi giýjüni ýetmasalar tüf ýüzüme diýip çykyş etdiler. Hani birdat etdi. Bizem goşulşýar. Men hem aýtdym. Men liderlerine aýtdym, jaň edip aýtdym. Bizim aktivistlerimizden goşulşýar. Hani Rahmanov, Popov birdatiniň aktivistleriniň garnaşynda birdat diýdi. Hani görelim näme diýerlerini? Bizem başa. Şol üçin o diktatorlar şol ýanakça adam etjek bolsa, bizem daşar ýurtda eder. Bizim mermer pasolstwalar, onlar çadırlı yatır şu tadan çıkıldın şu tadan görelim şunu. Doğru. Görüşmeli şol üçin başardı. Sen doğruňa şol üçin görüşmeli. Eger şöyle bir elleseler, gizlenmeliler. Gaýtyp beter görüşmeli. Ondan durýar. Beter görüşmeli. Ananyň bir kiçik emheme, kiçik ýanky polis mi öňe barıp sen basışlar edýär maşallah. O eger şo zat bütün dünýäde ýanglansa, Berdi Muhammedow ataly oglunyň kisine ulu dubinka kellesine berilýär srawy. Ol şo polisi emhemeni öz ýanky duruşuna iýe öýdi. Biz şo zatdyň mehanizmlaryny bilmäsoň, bize ýanky rıçak basışlar edýärler, bizim gorkýar. Bizim hem rıçaklarymyz bar, bular basış etmäne. Biz ulanam da okşany. Ene men aýdýar, doğanlardan şuna adar berýär. Gön şol ближайший посольство varianda şöyle doğanlardan şuna suratyny çykyp protest edýän şöyle jurnalistler yatıp durur şurada, yatıp durur. Ya dur şu yerde men gitjekkä, men doğanlardan şuna adar berýär. Biz bolsa gizlenýär. Oňa başga bir bizim haklarymyzy gorap berer, bizi azatlyga çykarar, ine bizim ýanky işlerimizi bitirir diýip pikir edýär. Sen ine öýüňde masal üçin bir küme urjak bolýar. Näme? Bir ýerge gurup berýär şo kümeli. Ýok. Şoňa sen döwlet kurjak bolýar. Ya bir ýerge gurup berem bize? Ýok. Ýene-de sen ýanky öýüňde küme ýa bir ýanky otol jaň urjak bolsaň, sen kerpiçini tapmaly, pulunu tapmaly, sen ýanky gurulşlar pul tölemeseň özüň etmeli. Sen hereket edýäň. Şu ýaly. Sen özüňde bakty durmuş, çağın geljegine etjek bolsaň, herekete girmeli. Biz bolsa şo puluň ýerinden algap dur, sen haçana sen şu ýaly puluň ýerinden algap, öz ýagdaýyňy mundan beter kynlaşdyrjak. Diktator mundan beter investisiýa edip baýlaşdyrjak. Ene? Biz özümize, ýani oturun agzymyň ucuna, ýani paltyryp özümiz ýykylyp ýatýar. Biz diktatoraň investory. Pulu geçirýär, ziyatkalar berýär, almasada ılgap diýjetini öýünden tapyp oňa sokýar. Biz haklarymyza nägeliklerini bildirip görüşemdik. Biz ziyatka berip, biz birinji inanyň gurbanyndan beter paraxor aramyzdaky adamlar. Gurbanyndan beter. Biz durmaly indi boldy. Döwlet gerekmi? Maşgala gerekmi? Çağa gerekmi? Geljek gerekmi? Durmaly. Konstitusiýa ýapyşmaly. Beýle halklar ýani. Alaç ýok. Bize uruşda bolaysa Hudaý hakladyn. Elementarny doganlaşymyzy gorap bilen bar. Hökümet diýse bizim üçin bir Hudaýa ýanky deňeşdirilen bir zat. Bu toran maşennikler.
Gurbandan başla. Yüzlerini aytmaly. Başardaňyz giyip yüzlerine vurup gaýtmaly. Eger kanun ýolda bolmasa şey etmeli şolary. Şol düşünmeli. Halk näerde? Ukrainada ýaly. Tutup musora salyp kapagyny ýapýan. Sen musorka diýip. Ýa şondan ular gorkar halkdan. Häzir näme diýär? Şekkesini çiğişip ýanky pul getirmesen bolanok, polis çağıran ýa. O iki sany aharpyna şermende polisiň sen tutdy diýär. Sen haklaryň adam bolýa, ýa hökümet işgär polisiň jaňa diýär, polisiň sen tutdy diýär. Ine serdaryň konstitusiýon garantiýasy şul. Men kezzaplar gorýan, o men konstitusiýada aýdan konstitusiýa ýanky elmi goýup, Gurhany elmi goýup aýdan dagtarmy dinlemäň men. Süpük ýalançy diýär. Men se görkezmem kysapa çykyşyny. Mu onan maň diýär. Häzir ýene bir görelmi şonu? Ýani şol süpük ýalançyny bir görkezip durýan, halk görsün diýär, halk bilen o haklaryny. Ine mysal üçin Türkmenistanyň konstitusiýasy. Şol konstitusiýasynyň iň esasy gylyçly, nizaýaly, samuraýaly gyljyny ýanky açyp şonu gorap durmaly adam prezidentdir. Ine şoň üçin şoň garant diýär. Şol konstitusiýa ellenmedýär, içine haklar ellenmedýär, şoň garanty prezident. Gelin dinläýin şol prezident. Kadam içe gelin dinläýin şol garant näme diýär? Prezident saýlawlarda halkyň setlerini ogurlan kezzap Kağası tarafından Türkmenistan'ın prezident vazifesini Sovet hükmüne alan Türkmenistan'ın bir kanun prezidenti Serdar Berdimuhamedov sözsüzden aýdyberin. Türkmenistan'ın prezidentinin vazifesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen beýik borçları, mukaddes ve ak yürekli, hormat bilen ve ýadawsyz yerine ýetirmäge, Türkmenistan'ın dowlet garaşsyzlygyny ve bir taraflyk hukuk ýagdaýyny goramaga, adamın ve raýatyň hukuklaryny ve azatlyklaryny hormatlamaga hem-de goramaga, Türkmenistanyň konstitusiýasyny berja etmäge we goramaga, ähli güýjümi we ukymy Türkmen halkynyň agdybirligine, onuň parahat durmuşyny goramak üçin bagş etmäge, Türkmenistanlaryň häzirki we geljekki nesilleriň şöhratyny hassa bilende ötürmekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmaga, Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdigme dawraly kasam edýär. Ine kasam edýän adam häzir özü konstitusiýany bolup, bizim iş migrantlarymyza basışlar edip, bir kanun ýagdaýda viza ýyzdyryp, bir kanun ýagdaýda görkezmeler, ýapyk görkezmeler berip, emhemen halky bökdürdi. Bir kanun ýagdaýda mesçitlerde emhemeler salyp, bir kanun ýagdaýda ýanky bayram namazyna barmaz ýaly adamlary saklap kartoçka giýerip bir top ay Allah can. Aýtsaň gülkiňem gelýär. Şol ýaly bir akmak prezident bolsa, biz saýlamadyk adamymyz gelse, näme bolar? Özüňiz pikir edin. Ine şu ýaly Türkmenistan bolar. Ine şu hukukuna Türkmenistan bolar. Şoň üçin her adam özü siyasata, jemgyýet işlerine ýapyşmaly. Türkmenistan bilen bagly näme informasiýa bolsa, alyp kellerini analiz edip öz pikirini aýtmaly. Şonu aýdanyň bilenem. Sen siýasatçy bolanok, oppositsioner bolanok. Ine men Muhammed ağa oppositsionerler biz çykyş edip tanqid edýär we biziň siýasatymyz prezident ýa-ni kezzap prezidentine garşylyk görkezýär. Biz görüşýär. Biz Türkmenistanyň ýa-ni diktatur sistemini çalşmak üçin görüşýär. Siz görüşýäňiz. Siz öz pikiriňizi aýdanyňyzda görüşýäňiz. Siz öz pikiriňizi aýtmaly. Allah Taala size şonu mümkinçilik berýär. Onu hiç adam alyp bilmez eliňizde. Şonu konstitusiýada hatda Gurhanym gorýar, konstitusiýada gorýar. Nämeden gorkýar? Men näde dogry diýen Muhammed ağa? Siz näme pikir edýäňiz? Doğru. Men şeýle bir zady neme aýtjak bolýan bir tower oglanlarymyň aktivistlerimiň arasynda gurulmada biz rejimi aýyrmaga çalışmalymy ýa ýurtda bir tower reforma geçirmek üçin göreşmelidirler. Şu gurrun hemişe siýasatçylaryň arasynda 19-20-nji asyrda bolan
Sebäbi o döwürlerde iki tane sistema bolanla kapitalist devletlerin sisteması sosyalist devletler. Odan her gaýdy biri ayrıca kodu duruşuna hem adı ütkötmeli. Bir döwür o döwürde biz hareket etýek ýurdy kanunçylyga getirjek. Konstitusiýany dogly ýerine ýetirmäge getirjek. Bir düzgünçülüğü ayıracak ol. Adam hukuklar deklarasiyasında hormat koyuyor yani. Eğer hükümet yol başçıları boyun mu olup ütketteler beter ol. Eğer yok ütketmeni övünne duracak oradan olur üstünden defelak geçer. Hele ki bizim prensip işleyişimiz. Kim cinayet eden mi oldu? Konstitusiyanı bozan mı oldu? Adam hukuklar deklarasiyasına hıyanet eden mi oldu? Biz onları ayırar, cinayeti işine çeker. Bollu. Şol için bizim hareketimiz açık, anık, belli. Biz konstitusiya layıklıkta, dünyadaki bar normativlere layıklıkta, adam hukukları deklarasiyasına layıklıkta, bütün dünya cemiyetçiliği şunu kabul eder, biz barıp hakkımızı talep ediyek. Kanunu yerine getirir. Eğer kanunun bir topar maddelerini kabul etmeyen olsa, halkın içinde referandum geçirip kanunu ütkötüp biliyor. Şol için hemme şertle ba biz yurdumuzu hemişe ütkötmege. Cinayetkarlar cinayeti işine çekmege. Begot bolyanlar ayırmaga. Konstitusiyanı ütkötmege. Halkın ýagdaýyny günme günden gowlaşdyrmaga. Doğru. Doğru Muhammed ağa. Yine hormatly vatandaşlar. Biz size şu hatlar ne düşündürýär? Biz size nähil bolmalysyny aýdýar, nähil häzir bolup duruşyny aýdýar we beýlik döwletlerde nähil şu hatlar bolup dur diýip sizin ýa-ni dünýä garaşyňyzy östürmek üçin, giňletmek üçin şu hatlar aýdýar. Şunuň bilen biz jemgyýetimizi östürýär. Kanunlara laýyklyk nähil hereket etmeli. Kanunlara laýyklyk eger hökümet hereket etmese, onu biz hökümeti elimize almaly, kanuny, konstitusiýany biz ýöretmeli bolýar. Sebäbi konstitusiýada ýazylgydyr. Hökümetin ýeke-tek kontrol organy halkdyr. Eger hökümet öz borjyny ýerine ýetirmese, onu halk hökümetin ýerine gelip şu borçları hökümetin borjyny ýetirmeli bolýar. Ine şol çalışmalar da bizim etjek çalışmalarymyz. Biz näme çalışmalar diýär? Sebäbi Serdar we Gurbanly Berdimuhamedowlar öz borçlaryny ýetiren bizi dinleýän öz ýa-ni kelletine gelen zatlar edýär, büdjetden pul ogurlýar. 3,5 milyar Cinayet etýär, oğurluk etýär. cinayet edýär. 5 milyar puly nemeden büdjetden alıp öz arkadaş şäherine boldy. Kim şoňa Oy atçot berdiler öldüğün, atçot berdiler. Kim şoňa ruhsat berdi? Bizim büdjetimizden sosial kömekler etmän, ýa-ni bir topar çağla aýal maşgalalar bar, çağjyklar bar, olar kömek etmän. Bir topar immigrantlar daşarda ölýär. Olaryň jesedini getirmän. Şol wajyp zatlara pul sowman öz arkadaş şäherini gurup şoýda gyzylyn çaýlan ýa-ni tualet gurup. Her Şu değişmeyen cinayet hapishaneye işte. verdin. Oldu. Awa şol cinayet işdir. Birine Gurbanlyň cinayetçileri çağırýar, jogapkärçiligi çağırýar. Siz jogap berin, niýe gitdi şu 5,5 milyar? Näme edildi? Haýsy näme atçot edildi? Hani atçotlar? O sizin puluňyz ýa, jüýüňizden çykan puluňyz ýa, bizim halkymyzyň puly. Ata-babalar ömür boýu ölüp, gyrlyşyp, yerlerimizi gorap, saklap gelen yerlerden bizim üçin goýkydan, ýa-ni yerlerden baýlyklar olur. Sizinki däl. Näme biz sormalylar şonu? Näme dym motiv? Ve de dinine şoňa Beytulmal leýär. Ve de Beytulmaly göz tiken adam kafir. Bu İslamda. Olar cinayetkar. Olary cezalandyrmaly. Amamla bilýär, eger amam bolsa. Beytulmaly derazi edenler. Şondan oğurluk etýärler, olar Hudaýda geçmeýär. Bular Beytulmaly dini öz keyip için aýrlanýarlar. Putin için eltip berýär. Türkmenleri köze verdiler. Hakiki eýelerini köze. Şol için agyr cinayete bular döşar bolýar. Şol için amamla dur şunu aýtmasalar özleri kal. Doğru. Muhammed ağa, inni go habar geçäýdi. Hawa, inni bular ýöne bular bara tankid edip bular cinayetlerini aýtsaň durman aýtyp bolýar.
Şonuň üçin komissiýa döreddiler ýörüýte. Şol ikisany kezzap üçin we olaň ýanyna kezzaplaryň ýanky tutup komissiýa bilen bir jenayda çeker suud çözýär, onu biz çözemiz. Konstitusiýanyň ýanky suudyň kanunlary suud seredip şoňa jenayet çykarar. Hormatly watandaşlar, biz esasy biziň çykyşymyzyň ýanky manysine geldik. Ine şu gün Ramazan bayramy başlady. Ine daňda şu gün Türkmenistanda döwürtdir. Bir näçe sagatdan Türkmenistanyň meçhitlerine ýürüýtürleşdiren Ramazan namazy bolýar. Ine biz şo ýere hemmeňizi çağırýar. Bir näçe hepdeden bäri biz çağrışyr etdik. Şo ýere baryň, bayramçylygy, ýanky Ramazan bayramy namazyny ediňde öz bayramyňyzy beýleki dindarlar bilen paýlaşyp, göwnlük beriň, şadyan sözler aýdyň, bir-biriňi gutlaň. Onsoň şäherde bu meçhitden o meçhide gidip o ýerde okan. Şeýle biz size nesihatlar berdik. Ine häzir nesip bolsa şo moment emele geldi. Bizim sizin hemmeňizi Ramazan bayramy bilen gutlaýar. Mukaddas Ramazan bayramyňyz gutly bolsun hormatly watandaşlar. Goý parahatçylyk, sazlaşyk, şadlyk we söwgi kalbyňyzda baky ýaşasyn. Goý ähli dilekler eşidilsin we berjaý bolsun. Goý öýüňizde hemişe rahatlyk we parahatlyk bolsun. Maşgalaňyz sagdyn we bagtly bolsun aziz watandaşlar. Ramazan bayramyňyz gutly bolsun. Muhammed ağa, sizem gutlajak bolsaňyz ine häzir mümkinçilik bar. Sağ ol Murada. Hormatly watandaşlar, bütün türkmenler, dünýäň ýüzündäki türkmenler, men sizin hemmeňizi Ramazan bayramy bilen gutlaýar. Eýdiňiz mübarek bolsun. Tutan ruzalaňyz Allah Taalaň dergahyna kabul edilsin. Sizin hemmeňize jan saglyk, işiňizde üstünlük. Goý inni demmeýler. Inniki Ramazan bayramlary hemme daşar ýurtda közenip beren Türkmenistanly öz watanyny, öz maşgalatynyň arasynda ruda tutup Ramazan aýdyna, bayramyna gatnaşmaklyk biziň hemmämiziň müessireti. Gelen ýyly Hudaý ýetirsin, şol üçin sizin hemmäňize jan saglyk arzu etýär. Sağ olun Muhammed ağa. Ine biz efirimizi buturup gelýär. Ine efire giyecekler var. Häzir giymek wagt alar size bir 5-10 minut bize buturup gelýär. Inne efire giyip bilen kim efirimize gelip çykyş etjek bolsa, efir başlanyna bize ýazyň, şu kommentariýada biz size efire getirjek bolsa. Biz açyk, ine Muhammed ağa da menem açyk. Şu ýerde MHM agentler, hatda Gurbanlam ýanky kommentariýat diýär, biz onu ekrana çykarýar. Biz hiç zatdan gorkamdok, bizim arkamızda diňe hakykat dur, diňe adalatlyk dur, bizim gorkýanlarymyz ýok. Şoň üçin biz size günnün güni aýdýar, ýalňyş ýatam, aýdýatam, ýöne şol dogry ýolda gitjek bolýar. Şoň üçin hormatly watandaşlar, şunuň bilen biz efirimizi tutarýar. Yine bir gedekli çağrış edýär. Ramazan bayram namazyna barın, şo ýerde köplük bolun. Dindarlar öz haklaryny goramaly. Şoň günne Gurbany berdim Hamedow. Diňe biziň watandaşymyzyň haklaryny bolanok, dindarlaryň haklaryny bolýar. Biziň musulman dinimiziň ýanky haklaryny bolýar. Meçhitlerde öz kitaplaryny okudýar. Meçhitlerde propaganda alyp barýar. O zatlar bolmaly. Din ýerine, ruh ýerine, hökümetde puluna tutulan adamlar öz işlerini edip jogapkärçilik ýerine hemme zat ýer bolmaly. Onunla döwletde adalatlyk, paryarlyk, tertip bolar. Ine şoňa biz çağırýar. Muhammed ağa, aýtjak bolsa aýdyň, şoň önem efiri ýapar. Olýa sağ ol Murada. Watandaşlyk hoş ta inniki duşura çevirin. Hormatly watandaşlar, hoş sağ bolun. Özüňizi goraň. Ramazan bayramyňyz gutly bolsun. Sağ olun.